السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبي الأمي نبيا ورسولا وبالقرآن حكما وإماما. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklığınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dost yarınız, kavm hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gönülmek yüze aklık versin inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan Muhammed Mustafa Resulullah Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 55. yaşında Ramazan ayında Bedir savaşı Gazvetul Bedir, Cengi Bedir diliyanat bilen Mekkan kafirleri bilen Peygamberimizin yanında da sahabaları var. Avvelin ceng meydanı, savaş meydanı olacak. Geçen haftelerde pek Allah köklüdüğünden bir neçe mukaddemat gurrunları geçipti. Ama bugünkü gecede Beyk Allah köklüdüğünden iki koşun biri-birine yakınlaşıp barcak yağdayları. Kafirlan koşunu ahırkı gelip qoncak yerine qonnula. Geçen hafta ahırkı vurulunşidi Mekkan leşkeri koşunun farmandası başı Ebu Cehil'di. O da aytti, şu Bedir diyen yere varıp, 3 güllep haram işleri edip, bir şotada oyun turulup, idime kaytmasam övrilecek derleyip de, Bedir diyen yerde, bir defan anırsında bir oyrak yerde, konuptırla. 1000 leşkeri bilen, hey vurdu mücehhez kılıçları, 200 atı varmıştık, şu koşunun içinde. 1000'e golü diye varmış. Hey adam sahne olmasa 2 nefere bir diye varmıştı. Hemmesi de kılıçlı, şemşirli. 600'ünün dağı zirhi doğunu varmıştı. Cengde giyleyen demirden doğunu varmıştı. Yine 1000 nefer kafirin koşunu, Peygamberimiz 300'den kærrek, 313 nefer dağı var. Kılıçlı ağız, birce 2 at, 70 diyemiş. Ama Hudu Kur'an-ı Kerim'de, Yevmul Furqan niye, kafirlik ve Müslümanlığın arası açılacak günü. Be her hal
kafirlar şu Bedir diýen ýerde gonnular. Emma peýgamberimiz Bedir diýen ýerden birime daşanrak fasylada. Gaw kulagasyň hud Qur'an-ı Kerimde heýwiri kän aýalarda Suri Mübareke Al-Imran'na Suri Enfal'le şu Bedir savaşından kän aýatlary berýär. Berhal Peygamberimiz ve ba'da'l istihbarat teakkada ledeyhi sallallahu aleyhi ve sellem nuzulul ceyşil Mekki qariban min Bedir. Peygamberimiz zol habar alyp duranmışdyk. Peygamberimizin ýanyna dagyk senet bilen sabit bolupdyr ki kän nefer Mekkeň ertişi leşkeri Bedir'e gelip jaýlaşypdyrlar. Inni Peygamberimiz Müslümanlar sahabaları bilen iki ýoly bar. Ya ewe gidip Kudret kökelmeli bolýa. Bile 300 nefer ola kafirler 1000 nefer. Ýa-da ýygyna gaýtmaly bolýa. Ýok, biz bilen owuny durup bilmeýäs diýip. Aham Peygamberimiz sahabalyň bu goşunyň farmandasy, belki serwer we serdar alem Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem pikir edipdir. Eger ýygymize gaýtsak, bütün musulmanlaryň haýbaty döwüljek diýip. Eger ýygymize gaýtsak, şayet Ebu Cehil kafirler goşuny sürüp Medine'ye gelsinler. Beter musulmanlaryň haýbaty döwüljek onna. Beter kafirler pankarjak. Ýa-da musulmanlar ejiz boldy, hor boldy diýipdi. Başga kafirlere de ýaýrap, musulman gören kafirin oýuny bolar diýip Peygamberimiz ewe gitmäge hewa etipdir. Aham derrow hemme sahabalaryny ewine oturdup, ulaqan bir meşwere goýupdyr, geňeş goýupdyr. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey sahabalarym, biziň ozal gelişimi kerwen diýip gaýdypdyk, jeň diýip, savaş diýip gaýtmapdyk. Emma kerwen aňyrak derya kenaryna gaçypdyr. Biziň ýakynjygymyzda Bedir'in aňyrsynda defaň aňyrsynda kafirler bar. Näme maslahat ýygy gitmelim, ewe gitmelim diýipdir." Aham bir tofar sahabalar yüreklerine korku düşüp, bile jeň diýip gelmäpdiler, bir ulaqan ewlerini 1000 nefer ertişwa diýip hiç kimiň ýadynda ýok. Häzir näçe tanlygy da belli däl. Yüreklerine korku düşüp tuqa فقام الصديق رضي الله عنه فقال وأحسن ثم قام عمر الفاروق رضي الله عنه فقال وأحسن. Ohum Peygamberimiz näme maslahat bilýäňiz ey sahabalarym diýipdir. Am Hazreti Ebu Bekr as-Siddiq radıyallahu anh ýokary galyp gowgurrun aýdyp, gow kep aýdypdyr ewe gitmeden. Muhtasar kysgaja aýdypdyr. Oturup duraham. Peygamberimiz kan Ebu Bekr as-Siddiq'in kefine beter kulak asyp durmandyr. Nämeden çyryp? Hop senki belli gitjegiň ewe gaşyn. Başga Medinelilerden bir nefer turup bir gow keplese, tädeki sahabalardan biri keplese, şoňa ödeşýänmişdik. Aham Hazreti Umar al-Faruq turup kysgaja kepläpdir. Ya Rasulullah ewe gideýli, arka bolarsyp. Peygamberimiz muňa da kan ähemmiýet bermändir. O sen Ebu Bekir, sen Ömer belli ewe gitjegimiz. Aham şeýtiripdi qala 38 ýaşynda Mekke-i Mukarremeden Resulullah bilen bilerek gelen sahaba Hazreti Miqdad radıyallahu anh turupdyr. Hazreti Miqdad 38 ýaşynda jawan sahabamışdyk. Ey jawan dost, gör Hazreti Miqdad näjile kepleýär. 300 sahaba ýewinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma. Ya Nebiyallah, imdi lima arakallahu Teala. Ey Resulullah, näme gözleşipdiň, uğraýly ýere gitmeli bolsa diýipdir. Ewe diýilipdir. Ol Hazreti Miqdad aýdypdyr haşyny. Ol Hazreti Musa, qadim Hazreti Musa peýgamber, ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam.
bir wagt bir dayaw kowum menen jeň etmeli bolanna Hazreti Musa'nın sahabalary aýdypdyr: "Ey Musa, biz barıp worşup biljek däl, bar Hudaýyň menen özüň şu kafirligiňe önüne durda worşup diýipdirler." Musa peýgamberin sahabalary. Biz olan Musa peýgamberin sahabasy ýal o kefe aýtmart, biz Muhammed Mustafa'nın sahabasy diýipdir. Biz hiç wagt sana aýtmart, bar biz durup bilmeýäs, özüň menen Hudaýyň öwesýüşi we biz bitady gözläp dururys diýipdir. Sana aýdamart bir kefe diýipdirler. Oham aýdypdyr: "Walakin izhab anta we rabbuk nuqatil an yaminika we an yasarika we an khalfika we an yaminik." Ya Resulallah, Hudaýyň buyrugy bilen ugra sen, biz de sen sagyňdan, soluňdan, gerek wagty öwden, gerek wagty ýyzden aýlanyp durur taşyňdan diýipdir. Oham aýdypdyr: "Fa wallazi ba'athaka bil haqqi." 38 ýaşynda Hazreti Miqdad jawan sahaba aýdypdyr: "Allah bilen ant bolsun ya Resulallah, ol Allah ýeke seni peýgamber edip iýberdi. Bula bu öwdäki defen aňyrtynda Bedrin ýanyna diýipdir. Şundan aňyrrak gidip Yemeniň içine giýip gaýtmaly bolsa-da, aňyrrak Yemen ýurduna barıp gaýtmaly bolsa, bize iýde galamar senden diýipdir." Oham şu kefe aýdanna Hazreti İbn Mes'ud aýtýar, "Hemmämiz Rasulullahny özledik. Fara'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashraqa wajhuhu ve surruhu." Rawahu al-İmam Buhari fi Kitab al-Maghazi. Peygamberimiz gülü beripdir oham. Peygamberimizin ýüzi açyly beripdir. Bir jawan sahaba, ýöne Mekke'den gelen sahaba. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin owadaşy. Ebu Bekir as-Siddiq, Ömer el-Faruk, Ali Murtada, Osman bin Nurin, şolaň owadaşlary. Hazreti Miqdad men aýdanna gülü beripdir Peygamberimiz. Ey jawan dostlar, ey musulman dogallar, bir iki nokta kıysaca aýdyp üstünden geçsek. Hazreti Miqdad we şoňa meňdeş Mekke'den gelen sahabalar aya Mekke'de horluklar, kıyınçılıklar görmedilermi? Kan gördüler. Mekke-i Mukerreme'den Medine-i Munawwaraga köpsi piyada yurdun etber qaytmadylar mı? Qaytdylar. Oğlan uşak doğanlarının arasından ayrılışmadılar mı? Ayrıştılar. İlgun vatandan ayrışmadılar mı? Ayrıştılar. Näme bile yadama lälmişler? Ne hilli yadamı yaşlar? Inni Medine'ye geldik. Tamam Müslümanlı bizim arkamız oldu. Ay biz inni bir rahat bolmadık mı diyam Allah meselen? On qaytam aýdyp duran kefini öldü. Ödünden de hiç yadawlyk kökülmäni sahabalar tarafından namayende bol kepläweti. Ödünden bir hastagi kökülmäni ozal malyny, watanyny, ählini hemmidadyň etber gaýdypdyr. Inni janymyzy ortaklajak diýweti. Tommebin in pay hara ber zemin zanki ber delmir evet aşık yakin. Adam bir yerik aşkı bilen gitse, hüves bilen gitse, ayağı yürüymeyen ha. Onu yürüp yürüyen olmalı. Şimdi hal bir adam zor bilen bir yana gitmeli olsa, yakincak yerde olsa daş görünmeyemey adama. Şimdi hal bir zor bilen bir şehrin daşına iyi versele, piyade yürüymelisele, asıl adamı yokcak geldim, şol bir kilometre geçecek geldim, vakti bilen tükünecek değil. Näme deyip hüvesin yok. Emme hüves bilen uğrasan, münglerce kilometre yadına düşer mi? Düşmez. Tommebin in payhara ber zemin. Zanki ber delmir evet aşık yakin. Bilen ışkı varmıştık yüreklerinde. Bilen yadan akti. Bilen cenneti var yançalı bablar. Bilen beheşte gir mesele. Ahirki yağdaylarını bir ayaklarını cennet toklayançalı. Bilen ya Resulullah arkam. Cennette de Resulullah'ın hemsayesi abla. İkincisi, ey can dostlar, ey Müslüman doğallar, ders alaylın. İdip dağı özünün yüreğindeki Resulullah canı mehabbetini idip ovadan çıkarvaytışını görsen ay. Bir misal bilen aydı oti. Ol Musa peygamberin sahabaları yanak. Bar özün gitti diyamart ya Resulullah deyip tabyan misalını mı? Bir 38 yaşındaki bir cavan oğlan
Edip Resulullah canı hoş etjek bolup, Hudaýyny hoş etjek bolup, özünden yaltalyk kökezmäni, özünden gorku kökezmäni, oňsoň bir can bir ölüm dämi? Edip galyby misalyny görsen aýt. Musa peýgamberiň sahabasy ýanyk bolmaz, gideýliýek gitmeli bolsa diýip Resulullahyny hoş etişini. Her kimiň nä miqdar bolsa ihlasy, şol kadar açylar hakyň dergasy. Şol kadar açylar hakyň dergasy. Derenlige ýol ýok, sawada ýol ýok, çofollyga ýol ýok, bilimliligi ýol ýok. Bir adam gelşigi bilen Hudaýyň dergasyny öwegçek bolsa bolmaz ahim. Bir adam maly känmol öwegçek bolsa bolmaz ahim. Bir adam men garyp diýip öwegçek bolsa bolmaz ahim. Fakat ihlas, ýeride ihlas, amali salihin içinde. Her kimiň nä miqdar bolsa ihlasy, şol kadar açylar hakyň dergasy diýe. Ay barakallah Hazreti Mahmud Şan. İhlas edipdirler. Amallaryny ihlas edipdirler. Inha Hazreti Miqdad radıyallahu anh bir de Mekkeli sahaba 38 ýaşyndaky. Emma Rasulullah jan hoş bolany bilen yeniden muntezer bolupdyr. Şu Medineli bir sahabalaryň biride bir nazar berse da, Medineli bir sahabalarynyň biride bir keplep gideýliň diýse da, aham peýgamberimiz Ebu Bekir Siddiq keplenden soňra, Ömer el-Faruq keplenden soňra, Hazreti Miqdad 38 ýaşynda keplenden soňra peýgamberimiz gaýta aýdypdyr: "Aşiru alayya eyyuhan nas." Ey sahabalarym nazar beriň da diýipdir. Nazar berdiler ki, emma peýgamberimiz hewset ýanmışdyk Medineden bir sahaba keplese. Aham şeydenne ey adamlar bana meşveret beriň, nazar beriň da diýenne, faqala Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh, Medine'den 34 ýaşynda bir jawan sahaba, ey 34 ýaşynda Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh turup aýdypdyr: "Wallah lakaannaka turiduna ya Resulallah." Ey Resulullah, sen biz aýdýanmy näme öwürlep nazar beriň diýäň diýipdir. Biz Medineliler aýtjak bolýanmy näme sen diýipdir. Medinelimişdik Hazreti Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ecel. Peygamberimiz aýdypdyr, hawa diýipdir. Hewset ýan siz Medineliler bir nefer gow keplese da diýipdir. Ewa gaşyn gitmeli, kafirlara gaşyn gitmeli, savaş jeňe gaşyn gitmeli diýip nazar berse şonu gözleşip dun diýipdir. 34 ýaşynda Sa'd ibn Mu'az bilbil kemin sayramaga durupdyr. Bilbil berde galjak. Men teberrüken köplerçe Arabisini okuyayn. Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anhum goý ruhu hoşlygyndan şirimde bolsa. Ol aýdypdyr: "İnni aqulu anil ansar ve ujibu anhum." Ya Resulallah, Medinelilerin tarafından men özüm kepleýän diýipdir. Men özüm nazar berjek Medinelilerin tarafından. Faqad amanna bika ve saddaqnaka. Şahidna anna ma ji'ta bihi huwal haqq. Ve a'taynaka ala zalik uhudana ve mawathiqana ala as-sam'i wat-ta'a. Ya Resulallah, biz Medineler sana iman getirdik. Seni tasdik ettik. Sen bir hak peýgamber diýdik. Sen Hatamun Nebiyyin ve ahiriz zaman peýgamber diýdik. Allah'ın habibi diňe sana imanymyz bar. Ya Resulallah, ýerek gitmeli bolsa gidibe. Fad'an haythu şi'ta. Wasil habla man şi'ta. Waqta' habla man şi'ta. Ýerek gitmeli bolsa git ya Resulallah. Kim menen arany üzmeli bolsa aýt, biz üzmäne amada diýipdir. Kim menen gatnaşmaly bolsa aýt, biz gatnaşmana amada diýipdir. Wa khuz min amwalina ma şi'ta. Mal orta aklamaly bolsa, biz Medinelilerden näme aljak bolsaň al. Wa ma akhadta minna kana ahabba ilayna mimma tarakta ya Resulallah. Ey Resulallah, bunu da yüreğimizden aýdýan nipdir Medinelilerin tarafından.
Bir wagt bizden mallagy alsaň bir kärrek begeniyat almanyndan nipdir. وما أخذت منا كان أحب إلينا مما تركته. أيش مدينة اللي خوش والصنف بالذن مالار ألمان غيثن بالقين ورياء ستر. نعم ألمان والفعل يا رسول الله إذن أنا يدبتر وهو الله لئن استعرضت بنا هذا البحر فخذته لخذناه معك يا رسول الله إجر شيت شنبر دريا غير ملولتن bizim öwümüzü ulukon su goýsaň, okyanus goýsaň, derya goýsaň, seni şoňa gaşyň giri berseň, seni derýada goýup girmäne durmart ya Rasulullah diýipdir. Bize girjekden şoňa diýipdir. Medine'nin tarafından aýdýan şunu diýipdir. Wa wallah la in ista'radta bina hada al-bahra fakhudhtahu lakhudnahu ma'ak. Bula bir defen aňyrtyndaky bir tufur nejis kafirliň urryňyny aýdýan diýipdir. Eger derya girmeli olup öwümizden derya keserdik koysaň, ey sahabalarym şuna girin diýseň, biz girjekden nipdir. İzinden ýene aýdypdyr. Inna la sabrun fil harb wa sidqun fil liqa. Biz Medineli uzullun ýakamyz bellidir. Hey were jeň meýdanyna daýaw milletdir sipdir. Jeň meýdany girimizden soňranda sabrlydyr. Izi ahyrky kefini wezde. Walla Allah yurika minna ma taqirru bihi aynuk. Belkim erti basymrak bolsun, inşaallah jeň meýdanyna öwwelin bar biziň merde meýdan bolup orta atşymyz görersiň inşallah diýipdir. Edip dagymyň kamil edip, aňyrsybersin goýmany, mallan tut, janyny tut, ijtimai meseleden tut, her ýagdaýdan tut, kiplimiz ýaly edip ýüregini akin daşyryk çykaryp goýapdyr. Kim? Hazreti Sa'd ibn Muaz 34 yaşındaki cevan sahaba. Medineli. Dur şunu derste almayışı. Ahırda aydıptır. Derya girmeli vahuda girecek deyiptir. Hem medadın ortağı koyuptırlar. Cayi değil onu da bir kıysacık Hazreti Sa'd ibn Muaz'ı bir tanıyacak. Ey cevan dost. Sa'd ibn Muaz edip owadan aýtşyň gördüň dämi? Näçe mal alsaň al. Ýirek gitseň git bizle ba. Ýirek girseň bizle girjek. Derýada bolsa girjek diýen sahabany tanyýan dämi? 34 ýaşynda kepläp duran sahaba. 37 ýaşyndaqa, ýani şu hurrüňden 3-4 ýyl soňra şehit bolýan sahaba. Hazreti Sa'd ibn Muaz yankın kiplen sahaba. Oham şol sahaban ayrılanını Peygamberimiz eşitenne katı gidipdir. Hey were yortup şonu yumağa yetişecek bolup. Oham sahabalar da Resulullah'dan kalmayacak bolup katı gidip sahabaların kavuşları yırtılıptır. Oham aydipdirli ya Resulallah bir gedek sen katı var yan Sa'd ibn Muaz'ın cenazasına katı var yan sen deyipdirli. Oham Peygamberimiz näme diýipdir? Inni akhafu an tasbaqana al-malaika fatughsiluhu kama ghassalat Hanzalata. Ey sahabalarım, ay bizden önçek ferişteler şonu ýuwupdymy qadiýan, özümde şonlar ýuwşasym gelýär diýipdir. Ay megerde bolsa bizden önçek çenançy jawan sahaba şehit bolanna Hazreti Hanzalany ferişteler ýuwdy. Şu Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh de ferişteli yuyan mıqadiyen barıp yetişasım gelýär şonu yumağa diýipdir. Şol Muaz Sa'd ibn Muaz şe. Oham Peygamberimiz barsa görse ferişteli yuwup duranmışdyk. Eýs gajan aýdyn ikilenjisi cenazasyny göteripdirler. Allah'ın aýdyň diýipdir Resulullah jan. Oham sahabalar aýtdyr ya Resulallah salajaň içinde adam ýok ýanyk agram ýokmuň diýipdirler. Oham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ve ma yemna'hu an yakhiffa." Nahil agram bolsun Sa'd ibn Muaz. Şuma halçeli. Häzir ýere inmedik ferişteler gelip Sa'd ibn Muaz götürüp bäle cenazasyny diýipdir. "Ve ma yemna'hu an yakhiffa." Nahil yemil bolmasyn diýipdir.
Nahil ağır olsun deyipdir. Häzir wünçili yere qanat yaymadık, ayak basmadık, ferişleri gelip şonu götürüp ötüy deyipdir. Ey jawan dostlar, ey musulman dogallar, hemmemize ders haşi. Ferişleri götürüp ötüyler deyipdir. Üçüncüsünün aydeyin, koy Hazreti Sa'd ibn Muaz mert bolup Bedir jengininden bir güne önce Resulullah zanı hoş etişine göre koy ruhu hoş bolsun. Darganık zamanın içinde iftiharından görüne deylin. Tayin ki biz jawanlığında kalbine oturup birileri ders bolup imanımızda takviyet bolup beyik Allah'ın hoşluğu olur yani. Üçüncüsü Rawan Nisai'yu an İbn Umar radıyallahu anhum fi teşyi'i cenazeti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Sa'd ibn Muaz'ın cenazesi götürülüp baryaqa Resulullah can yine bir kefaydıptır. Ahir kışı Sa'd ibn Muaz var adı. Hâzel abdus salih الذي تحرك له العرش. Şu Sa'd ibn Muaz Hudaýyň süýün bendesi şu aýrylanyny ýedigat asmanyň üstündäki arş titredi. Şu aýrylanyna ýedigat asmanyň üstündäki arş titredi. Şu Sa'd ibn Muaz şuň cenazasy şu diýipdir. Ve futihat abwabus sema. Ýedigat asmanyň tamam gaslary açyldy. Sa'd ibn Muaz'yň ruhu geljekdi, pennesi hoş bolup açyldy diýipdir. Üçüncüsü ve şehidehu 70,000 minel melaike lem yenzilu ilal ardı qabla zalik. Ravahun Nisai. Cenazasına gelip şirket edip cenazasını üymeden çürüyüm. Sa'd ibn Muaz'ı dua etmeden çürüyüm. 70,000 perişte şu mahaleteli gelmepti deyiptir. Şol perişteler gelip şun cenazasına şirket edip ötüydür. Neçe yaşında qayırlıptır? 37 yaşında qayırlıptır. Yani bir jawan oğlunun şidret izzeti varmay Allah Teala'nın yanına. Ey jawan dost, leb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin senetli vurrunlerinden haşi. Hemçinan ki kadreten az can bovad, kadre can az pertove canan bovad. Hemçinan ki kadreten az can bovad, kadre can az pertove canan bovad. Bir adam içinden canı çıkan olsa, şoň cesedinin erzesi barmy? Yok. Oň cesedine ihtiyarly gowyrçylygy gaşyn. Inni arada saklanmaya. Hemçinan ki kadreten az can bobat, o düşün ey jawan dost, ey musulman. Hemçinan ki adamın teni cesedi nämenen erzesi var? Can bilen erzesi var. Kadre can az pertobe canan bobat. Canın da erzesi Hudaýyň nurunyň eteginde bolmak bilendir. Hudaýyň nurunyň eteginde bolmak bilendir. Hudaýyň haramyny terk etmek bilendir. Ve Hudaýyň halalyny etmek bilendir. Hudaýyň buyrugyny ýerine ýetirmek bilendir. Hemçinan ki kadreten az can bolat, biziň tenimiz nämenen erzesi var? Ruh bilen. Ruhuň nämenen erzesi var? Az pertobe canan bolat. Allah'dan gelen nur bilen. İşte içkin ruh çıkanna, o ruh eger Allah'ın nurunyň eteginde yaşamadyk bolsa, Hudaýyň bereketi, hidayeti, rahmeti eteginde yaşamadyk bolsa, erzesi bolmaz ha. Tenin cesedin erzesi bolmaýyş ýana. Sa'd ibn Muaz'dan ders al ey jawan dost. Onun munyň kefine gidip dagy, ay ahun beýle, ay molla beýle, ay näme beýle, ay zaman beýle, ay bir zat beýle diýipdi. Beýik Allah Taalaň mehabbetinden adaşy qalagamaha. Qalagamaha. Onun munyň kefine hawa berip dagy, ya içerimizden ya daşarymızdan. Allah'ın mehabbetinden qalama. Sen men wagtymdyr şu mahal. Bir ýaşuly adamla wa jany bilen başarty günah etjek. Ennami yaranak günah etmäge. Oham oti, emma bir jawan oglan günah etmeye, kudret bedenisi bolup, fakat imanına dayanıp, mert bolup Allah'ın haramından kaçyandır. Bir jawan oglan, özünün fakat imanına dayanıyor. Häzir men ölmürün diýen jawan oglanlykan, ölüm näme aslan diýen adamla wa, barakallah, Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Emma qarra adam, ýaşul adam, bir tofor wa jany bilen haram işlere barjak. Ennami yaranak, başaran akly etmäge.
Bes sen nağı arassa gezmegin, sen nağı nurun eteğinde yaşamagın periştelerden farkın yoktur. Odal gurrun kan geçti. Bir gün açılmalıın gelecek. 2 dakika gurrun aydın. Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiye. İnne yevmel fasli kâne miqâta. Hudayın kelamışı. İnne yevmel fasli açılmalıın, erheleyden açılmalıın, oğul gıyd ayrılışmalıın, ene ata birbirinden ayrılışmalıın, ustad şagirt birbirinden ayrılmalıın, hak bilen nahakın arası açılmalıın, haram bilen halalın arası açılmalıın, doğru bilen egriğin arası açılmalıın, ve tamam açılmalı zatlı açılmalıın, kâne miqâte, hükmen bolcoktan niptir Huday Teala. İnne yevmel fasli kâne miqâte. Açılmalıın kıyamet gün. Ruh çıkan günü. Ondan beylek aytacak bolýanym onun bunun kefini kulak atıp fakat şımahal bir neçe gün sana yoldaştır. Her kim hatta enata, hatta erheley, hatta oğul gıyr dünyadan geçenden sonra Hud Kur'an-ı Kerim hemmeňiz bilýäňiz amma yetesaalun nava. İnne yevmel fasli kâne miqâta. Fasl açılmalıın. Ya yine Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Ya eyyuhel insanu ma garraka bi rabbikel kerim ellezî halakaka fesevvâke fe'adalak fi eyyi sûretin ma şâ'e rakkamak. Ey Huday Teala diye şunu. Birce manasına eden on geçşevisinin. Ya eyyuhel insanu. Ey insan. Bir daha diyesin Huday Teala. Ya eyyuhel insanu. Ey insan. Ma garraka. Nemezat seni alıp qalli. Bir Rabbikel kerim. Mihriban Hudayından seni alıp qalliyan zat. Nemiş o diye. Haysi bir zatın erzeşi var. Bizi Hudaydan alıp qalsın. Haysi bir zatın ululuğu var, bizi Hudayın ululuğundan alıp qalsın. Haysi bir zatın ovadolluğu var, Allah'ın cemalından alıp qalsın. Haysi bir zatın mihribanlığı var, Hudayın mihribanlığından alıp qalsın. Haysi bir zatın gücü var, Hudayın gücünden alıp qalsın. Haysi bir zatın qaharı var, Allah Teala'nın qaharından alıp qalsın. Hudaya diye, ma garraka bi rabbikel kerim. Ey insan, nemezat seni allıya Hudayından alliyan diye. Meğer men seni yaratmadım mı diye, etgan vermedim mi, gözgülük vermedim mi, ruh vermedim mi, can ceset vermedim mi, o ovadan suratında sana şekil vermedim mi diye Huday Teala. Ey cevan dost, kimilin görürünümüz, Sa'd ibn Muaz olamsan, 37 yaşındaki sahaba, ferişteli cenazasına gelmeli, ferişteli cenazasını götürüşmeli. Bizim cenazalarımız ne gün olur kan? Aya ferişteli de gelir mi kan bir cevallan sahabalan? Bir cevallan sahabalar yani. Hatmen sahabalar gelecek diyen gurrunda yok. Her kim er kadamını gelsen erdek bulur sen diye mahtum oluşan. Şolun yidinne gelsen şolu yal derecen bulur. Gurrun yidinne deyin kan vaxtınlarının. Peygamberimiz maslahat etti. Ebu Bekir Siddiq gideyli, Ömer el-Faruk gideyli, 38 yaşında Hazreti Miqdad musbet ve ahirinde de yerine yetirip tamam tüküdük koyan Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh tamam et koydu gideyliğin deyip. Peygamberimiz oham hoş olup, gülüp, yürüyün onu boşluk, Huday vaade verdi. Ya şu tarafı basiyef, ya kerven bilin ki boşluk bolsun Cibril ferişte gelmen boşladı diptir. Yürüyün eve kaşayın diptir. Oham koşunu bilin bile turup Bedir diyen yere kaşayın barıptırla. Koşun birime koşulları birbirine yakınlaşıp geliyorlar. İkisi de birbirinden habersız yöne gümmeri yammar haberle var. Bedir diyen yerde birime su varmıştık, kuyu varmıştık neyse dene birbirinden fasılalı. Şolardan daşanrağa oturuptırlar. Peygamberimizin gurrunlarını ders alıp kulak as. Ey Müslüman dost. Akşam oluptur. Erti ceng meydanha. Akşam oluptur Resulullah can, Hazreti Ali Murtaza, Hazreti Zübeyir ibn Avam, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas bir neçe yoldaş veriptir. Bir de aştada dus, akşam ara olli, siz evrak bardan havar Allah'ın gelin deyiptir. Görün kafirli näme yağdaydı.
Bir 3 tane jawan sahaba, üçüsü de 30 yaştan etek gidipdirle bir neçe yoldaş bilen. Görseli suwun maşynyny 2 jawan oglan kafirlaryň meşiklerini doldurup diýelerini suwa ýakyp duran. Bir 2 tane jawan oglany kafiri tutup Peygamberimiň mübarek mahzerine getiripdirler. Peygamberimiz namaz okuyup duranmış. Namazdan boşanna salam verinden sonra olan ikisinden soraptır. Ahbirani an Qurayş. Mekkan kafirlerinden haber verin deyipdir. Ola aydıptırla Bedrin aňyrsyndaky defewa şu defeň aňyrsynda dula. Peygamberimiz aydıptır kamil kavm. Näçe nefer şola deyipdir. Ohan bilay deyipdir bilemak göne kan deyipdir. Sanny bilmeýänmiş. Ohan Peygamberimiz aydypdyr, "Kem yamharuna kulla yawmin." Güne näçe diýe öldürýär şola, naharlaryndan süreyim diýipdir. Ol aydypdyr, "Käde 9, käde 10 diýe öldürýärler" diýipdir. Leşkeriň goşunyň iýbiçgisi etip diýipdir. Ha diýipdir Peygamberimiz. Eger 9, 10 diýe öldürýän bolsalar, Peygamberimiz aýtdyr, "Al-qawm fima bayna 900 ve ila 1000." Bayna 900 ila 1000. Onna mizenne bilen 900 bilen 1000 arasy bolmaly bolýar şola diýipdir. 9 diye 10 diye öldürýän bolsa 1000 neferiň arasy bolmaly bolýar diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. Kim maşalaň içinde diýipdir. Mekkäň ola qan adamlaryndan kim ma diýipdir. Ola aýdypdyr. Utbah we Şeybe we Abu Jahl la'anahullah we falan Mekkäň ola qan adamlaryny tanapdyr. Öz nazarlaryna ola qan bolan adamlary. Peygamberimiz sahabalaryna wagt aýdypdyr. Hadihi Mekke qad alqat ilaykum aflad kabidiha rawahu Muslim. Ey sahabalarım, Mekkäň jiger guşeleri, Mekkäň beýik adamlaryny Hudaý Taala bärik bize gaşyny berdi diýipdir. Biz savaş etjek, biz jeň etjek meýdanymyzda Mekkäň jiger guşeleri, Mekkäň bagyrlarynyň bir guşeleri geldi biziň aramyzda diýipdir. Ohan sahabalaryň arasynda bir gurrun bolupdyr. Kanal muslimun fi zama'in ve qillatin min al-ma'. Musulmanlaryň duran ýeri hiwir suwsuzlykda suw sap duranmışdyklar. Musulmanlaryň duran ýeri çägelik ýermişdik. Kafirlaryň defäň aňyrsynda duran ýagdaýy qumly ýermişdik. Oham şeytan Peygamberimiziň sahabalaryna waswasa etipdir. Ha, siz 300 nefer, olan 1000 nefer. Siz suw sapdyňyz, ola qanypdy. Suw olan ihtiýaryna siz suwsuz. Siz suwsuz bolup tıkırdatdy qanyz, kafirle geler, sizi tiki gider, halanna öldürerler, halanna esir ederler. Tez'umuna ennekum awliyaullah, ennekum alal haq ve fikum rasuluh. Şeytan waswasa etipdir bulara. Özüňizi awliya adam mı qadiýäňiz, araňyzda peýgamber bar diýäňiz, Hudaýyň kömegi bizim üstümizde diýäňiz, ha, erti görersiňiz, tıkırdat ölüp durşuňyz diýip şeytan waswasa etipdir. Oham sahabalaryň da gurrun ýüreklerini düşüp narahat bolupdyr. Hawasy gaçypdyr. Suwsuzlyk, horlyk, indi de bilipdirle tarap näçe nefer? 1000 nefer. Özleri de 300 nefer. Allah Taala Resulullah janyň mucize edip ýagyny beripdir. Şo mantaga. Suriye Enfal 11-nji aýatda ba okuysam hica galjak, wagtym tökönüp barýar. Hud Qur'an-ı Kerimde ba ýagyny beripdir. Oýla dolypdyr. Çägelik yer qatypdyr. Sahabalaryň hawasy açypdyr. Köpsi suw düşüp hawalaryna açypdyrlar. Ýagyn olara da düşüpdir. Palçyk bolupdyr. Loqur bolupdyr, suw bolupdyr. Gymynlap bilmändirler. Ewe gidip bilmändirler. Ol Bedir diýen ýerde guýwa suwa oň üstüne gelip bilmändirler. Emma sahabalaryň duran ýerler qaty bolupdyr. Çägelik yer bireme suw sefelän ýanak bolupdyr, keyp bolapdyr. Oham sahabalar daýaw görüp şeytanyň waswasasy bulardan aýrylyp Peygamberimiziň maslahaty bilen ýürüň ewe gaşynyp, ýene ewe gaşyny gidipdirler. Mahul ewe gidipdirler. Bir neçe quýy barmışdyk Bedir ýerine. Deslapky quýyň döwregine bar Peygamberimiz sahabalary bilen gonypdyr. Düşüpdir şo taýda. Emma bir sahabalaryň biri turup bir nazar beripdir. Gaw diqqat edin. Fanazala Aisha adna ma'in min miyahil Bedri. Yasin döwregine Bedrin deslapky quýynyň ýanyna düşüpdirler.
Oham ol 300 tane sahabanın içinde bir turup aydıptır. Ey min avadan kefini, ey min idipli kefini, ey min turmana kefini. Ya Resulallah, era'ayte hâzel menzil, emenzilen enzelekahullahu Teala, leyse lena en neteqaddemehu ve la en neteakhara anh. Ya Resulallah, bir sorağım ma deyiptir. Aya sen şu düşünüründe şıtada düşmeli deyip Huday emretti mi? Huday emredem bolsa men keplecek değil, baş üstüne deyiptir. Aya Huday şıtada düşmeli deyip vahyetti mi? Huday aytiyamış şıtada düşmeli deyip onlar men öve gitmeli ya iyiyle gitmeli deyip nazar verecek değil deyiptir. Maslahat ve fikir verecek değil deyiptir. Ya da em huver ra'i vel harb vel mekide. Ya da bir ceng meydanı her kim nazar verse icaza mı deyiptir? Peygamberimiz aydıptır. Yok deyiptir. Huday mana emriden akştada düşmeli deyip. Bir ceng meydanı taktiğiniz olsa aydın, fikriniz olsa aydın, hüneriniz olsa ortağa oklan. Aydın deyiptir. Oğlum bir sahaba aydıptır. Ya Resulallah, eğer maslahat bilsen, bir oturan yerimiz asıl maslahat değil deyiptir. Sonra evimizi kuyu kan deyiptir. Erti kafirlerde eve fişti, olun da suva vallığı valiya deyiptir. Biz maslahat bolsa şudur şumuz gideyli. Ahirin kuyun maşınına oturaylı deyiptir. Ahirin kuyun maşınına oturup, iyice kuyulun üstüne kumuyup köre değil deyiptir. Sonra kazama Allah'ın müşkili yok. Oğlum ahirki kuyun maşınına oturup da şu taada havuzu dereyliş bir yiyeceğin içinde. Onunla sudan dolduraylı. Koy ceng meydanı şu tayi olsun. Bir yadasak su içert kafirlan su olmar. Ne diyem ya Resulallah deyiptir. Peygamberimiz ol mübarek, ol pesbellen başı, ol takvalan başı, ol hoş ahlaklan başı. Olay deyiptir. Laqad aşarta bir ra'yi. Ey naat qav nazar verdin. Yürüyün şu şeyliğin öve deyiptir. Naat qav akıl ayttın deyiptir. Ey bir neveyle pespel insan. Bir neveyle aklın bararını men aydanım olmalı, düştük kaytı minmek bulmalı diyen ha. Alım mın neva, gelişik mın neva, kudret mın neva, cah mın neva, mal mın neva, ne mi gerektiyse üstünne. Yedigat asmanlığın üstüne aylan kaydan insan, hey kovayttın, acaba akıl ayttın deyiptir. Yürüyün suyu şeyliğin deyiptir. Beterdi ol vendenkeden ders almalı, ol sahaba. İdip da ovadan aytışını, torakana, ya Resulullah bir tay maslahatta diyana, idibini vezden, evvel Allah Teala'nın buyruğuyla başlattır. Aya Huday buyuruyamışını, hava Huday buyuruya diyen bolsa, boluptur başısını diyecek. Keplecek gaden ha. Müslümanın yağdayı da aşı. Vakti ki Huday emredenini bilin, baş üstüne. Neçik hükmeylese kadir Hudadır. Neçik hükmeylese kadir Hudadır. Çerağı çün nimet kullan hatadır. Huday doğru diyenden sonra nehilli beyli olya demek hata olur. Huday doğru değil diyenden sonra da ona keplep durmak yine hata olur. Günün güymeme Huday emredenden sonra yıkıl eve düş otursun. Kadir Allah emretti mi deyiptir. Resulullah canına deyiptir. Yok Hudaya emredenak deyiptir. Onun men maslahat berayım mı deyiptir. Maslahatın beri deyiptir. İdip ne hemebi? Müslümanın idibini, Resulullah'ın beraberine, Allah'ın azamatının beraberine yürüyün süyşeyliğin evağa şeyin deyiptir. Anırsı 4 taştağıdan tamam ederim. Süyşüptürlü evağa şeyin. Ahırkı noktayı savaş, noktayı cengde ki erti şu taada ceng olacak, şu taada düşüptürlü. Ahırkı su, giyeceğin içinde. Derrev havuz becerttirli. Havuzu sudan dolduruptırlı. Bär kuyularda üstüne kum koyup, hadirçe köret koyuptırlı. Oham, ol Sa'd ibn Mu'adh. Resulullah can ayttir, ya Resulallah. Şu gayrı tarafta beyipteki dihiva deyiptir. Şoň üstüne sana bir teler bejertek näjire maslahat. Bir farmandehiň jaýy bolar diýipdir. Sen biziň başymyz diýipdir, şoň içinde bol diýipdir. Ya Resulullah bir şoň içinde dur diýipdir. Hatta jeng meýdanyna da käde şoňa bar diýipdir. O taýdan gözleňde jeng meýdany gow nazar berersiň diýipdir. Eteň gözde ha dur diýipdir. Etek gel beni nazaryň aýdarsyň diýipdir. Bir makarry farmandehi bolar şu taý diýipdir.
Ne maslahat diptir. Sana bir teler, bir sayaban, bir üstü basırlık sadır yaldırat becertek diptir. Resulullah can kavul maslahat diptir. Hayır dua diptir Hazreti Sa'd ibn Muaz'a. Ol feriştelen götürene ha. 34 yaşındaki cavan sahaba yangurrun kan geçti. Derro oham defansından savaş meydanının defesinden lep meydan erti qow görünüp duracak yer. Oham şu taada Resulullah canı bir jaygah beceripdirler. Ahir kurrunda gen 3 daqiqa. Aham inni tamam bollu gurrunlar. Fakat ertini özleşmelinde. Erti savaş meydanı, erti jang meydanı. Müngani kafirlan lap mujahhaz 200 at 5-600 müngü golay diye 600'sünün doğunu var, hemmesinin de kılıcı var. Sahabalan köpsü eli tayaklı, şemşir yokmuştu, kılıç yokmuştu. 2 tancak at, 70 tane diye. Resulullah canına arasında. Erti meydan olacak şu tayi. Aham peygamberimiz sahabalar iyidini düşürüp aydıptır. Hâzâ masra Ebi Cehl inşaallah gadan. Barip şu meydana var. İnşaallah erti iştadı Ebu Cehl'in yıkılıp dargacak yeri deyiptir. Huday kursağına koyuptur, kayıptan haber verdi Resulullah can. Barıp bir yere aydıptır, edil iştadı Ebu Cehl'in yıkılıp helak bolacak, dargacak, ölecek yeri deyiptir. Hâzâ masra Ebi Cehl gadan inşaallah. Erti Ebu Cehl'in yıkılacak yeri iştadı deyiptir. Beyirrak barttır, bir tayda Ümeyyen dargacak yeri deyiptir. Bir tayda falanın helak bolacak yeri. Bir tayda falanın qadam vurip köp ediptir. Sahabeler aydiye, ma mata ahaduhum an mevzi'iyedihi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra gördük jang meydanından sonra ayını Resulullah canın mübarek parmağını aydan yerini şu kafirlerde yıkılıp helak bolup dargadalar deyiptir. İnşallah beyik Allah'ın kokladığı,'ndan inniki heftede Bedir jengi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qoşunu, İslam qoşunu, din qoşunu, Allah qoşunu ve kafirlerin qoşunu tataşşağını hizmetine de yetirirdi inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah Suriye Falaq Nas qoşup okuyayım, ötellen ruhuna bahşedip dua ederdi inşallah. Okuyuverim. Min Davud ahun ilahi amin. Amin ya mucibed da'avat.